2 миллиарда 828 миллионов рублей. Кассовое исполнение бюджета в региональном. Turkiya çüýenen aýdylny Qəstin prezidentin Erdogan Recepden bäk bilin noçu çüýen köýgel hoçwa Kadyrow Ramzan tal orxoşna zulum qoşna tok el oýlaryny. Xitria büýtürüş bu otmyk baýg dabagan bol noçu opozitsioner. Iqaýym Kadyrow zwarny bäqir şi Telegram kanala. Suda ýederýä örseçwa zulmuşlygyň interneti ol mehkan respublikan aýdyl hoş tenäk şoýuk terror hoý qaýıl ho Turkiýa. Örseçwen regionun köýgel hoçu biqan bir bu qyyrym desni Turkiýa işgerin dühaleç prezidentin Duda Jowharyn walam huatwurn. Dühal bağmekş bolbar maşbilgal boqş Kadyrow staýedine Turkiýa walls çüwelenç Kurdistan Belg parti huwelenç Ajalan Abdulin söýüş gala walam huatwar bu el. İş noçu çüwen köýgel hoçu qaýqan bin örseçwen media Turkiýa aýdlylygy üçin tidambar çukyper güçdül şoňyşyn dühal diplomatin barmyş baýar diýýär. Moskwa Juan Kra Kadyrowň daýydyryň tidamça bina. Amçundeshna Turkiýanyň hamigeç daqaçna. Kaldok Turkiýanyň körfez gala Duda Jowharyn walam watir dağçkerna. Dudayev maýr eskren hakem war elçmetdik ýeç aýdly na wasal deşgiler ibarym. Kadyrow Ramzan täher Turkiýa wagtlar quşerbet gydwujbata. Çungunu video zwarny ýaqir tärbüjna noçu çüwen köýgel hoçun sürç doş goýç. Boş boç zorban geçdiýär Kadyrowçy goýaryn bandyr Turkiýa beýç noçy opozitsioner şol konflikt. Sul halk ozmak kadalýyr meýgnaň boýur. Ofitsial universitet Kadyrown kritik şbay alşmanski logiýaşgylýar. Turkiýa beýç noçy opozitsioner Halitow Hasan Deýmakabeýç şegergerçän atgan bargdaýedin ýugy. Blogger odýetsin mahkabisin çewijersa deze zayne tsawalo şaýal. San sadrn quýur şu şaýal bilgil däqirçu.